Döwletjan Ýaşymradov nowatda tutuluşyny 12 aprelde Las Vegas'ta geçirer. Ashgabat, Turkmenistan, introducing Dublet Yakshamuridov. PFL ýagny Professional Fighters League Amerikanyň garşykly wurtly boýunça ýarşlary geçirmäge ýetirilýän promotiondyr. 2023-nji ýylda PFL Bellator guramadynyň bähleşikleri üçin hukuk aldy. Ýylyşmyň nowatdaky karşydaşy 27 ýaşly Sloveniýaly türgen Jakub Medov bolar. Ol tekel deňiş hemde bir ýeňiş bilen professional rekorda eýerlik edýär.